Teze Türkmenistan'ın tanımları bugün baş kaldı vatan uğruna. Salam yurttaşlar. Təzə Türkmenistan näme üçin quruldu? Şunu bir açıqlaly. Aeroportdan daşary yurtlara çıkan wagtyňyz, pasportuňyz bilediňiz bilen arkaýyn çykyp bilýäňizmi? Ýa-da daşary yurtdan giren wagtyň soragsyz, iýdegsiz, hoş geldiňiz diýip güler ýüz bilen garşylap sizi arkaýyn geçip bilýäňizmi? Ol bir. Türkmenistanda bilime mi üns berliýe, türmelere mi? Bir zat bolsa aýdýarlarmy size? Ýuwaş geple. Kesingi gataltma, owadan depä gidesin gelýärmi? Ene polisiýalaryň iň meşhur sözdür şu. Ondan soň halka da bu neme boldy? Moda boldy. Goý sesiňi çykarma, owadan depä gidesin gelýärmi diýerler. Gitjek bolýarmy diýerler. Ors diýen zat bizi häzirim ullanyp otyr. Biz garaşsyzlyk boldyk diýip öz-özümiz geplemäne gerek ýok. Biz garaşsyzlyk däl. Biz orsuň elinde. Senin gazyny ors alyp otyr. Hemme zatda. Biz bakyp otyr Russiýany. Russiýa güýçli. Ay Russiýa bizi gorýar. Russiýa biziň howsarymyz diýilýändir. Asuda asmanyň aşagynda näme bir tarap döwlet, altyn asyr bir topar sanamalar bar. Ruhnama indi birazçyk modadan aldy. Ýogsa öňe ruhnama çöregi de halkyň. Niredesin asuda asmanyňyz bar? Asman hemişi de asuda. Ene gör Ukraina bilen Russiýa söwüşip dur. Ýöne ýokary asmany gözläp gör, bulutlaşana, şolar asmany arasy. Ýöne biziň şonu aňymyza goýdular. Mercedes bilen gölel sygyry ýatlamaly däl, aýtmaly däl o barada. Hani bize berjekdiň diýdirmeli däl. Şoň üçin hem asuda asman bilen biziň beýnimiz ýurdular. Indi häziram aýdy, biziň asmanymyz arasy uruş ýok diýip hökmen eline ýara galyp köçede uruş berilen uruş ýok. Ýöne bizde gübri savaş bar, söwüş bar. Bir zat geplesen owadan depede, türmelerde öldürilýändir. Bir baýlaryň birini öldürse, ene Süleyman neresi öldürildi. Hani näme üçin öldürildi şol oglan? Ol sportsmen oglan 14 ýaşynda özüň bir garyp maşgalada öz güýjini höwes edipdir, öwrenipdir, boksa çykypdyr, kazanypdyr. Näme üçin şonu öldürdiler? Yaş neslimiz guwanmaly, olar şolar ýaly sportsmen oglan öz-özüni ýetişdirip ber, oňa gaty guwanmaly. Ol Türkmenistanyň awraýy, baýdagy has ýükseklerde parlatjak oglan. Onu ýöne öldürdiler. 2002'de pakuşeni etdi. Waydat meni öldürjek boldular, maňa näme janyma kastetdiler diýip bir topar ýalanyň töhmet atyp bir topar akylly adamlary owadan dep atandyr. Adamlar öýünde uklap ýatyr. Olaryň hiç zatdan habary ýok. Giýje gelýärdi, güp bas edip akydy owadan depe, suwt ýok, zat ýok. Birem mezli ýygyna geden bolýar, halkyň öňüne çykaryp indi halk menden öýkelemesin diýendir de, ýogsa halk pakyryň o ýerde öýkelese de içinden öýkelýärler, daşyndan gepleýän adam ýok. O derejä getirdiler bizi. Birem bir çynsandyr. İlki daşy men atjak. Daşla öldürmeli. Meniň hormatly prezidentime, Türkmen maşyma şeýle bir zatlar etdiler. Ay öldürjek boldular. İlki daşy men çykjak diýip ýöne tribuna çykyp çynsa bildi. Ene owadan depe diýdi, osan Abdüşkür diýdi. Ene türmeleriň iň zalymy, beýleki türmelerim ondan gowdal. Şo ýere çykana saglykly gelmeýär. Türmäge giren adam bir böwregi ýok. Onu polisiýalar depip bir böwregini ezip şey diýerler. Indi öwrenşipdirler. Bir böwregini polisiýalara neme sowga det gaýtdym diýip arkaýyn aýdyp otyrlar. Ene türmeden ölüp çykýanlaryň hetdi var hasaby ýok. Halky ezmek bilen
Esasen şu rejimi, şu oğudan depeni ösmegine, halkın korkak bolmağına kim kömek ediyor ka? KGB. Häzirki ady bilen Möheme. Ene bu kömek ediyor. Möheme gaty uly rol oýnaýandyr. Kä wagty neme diýendirler? Gep ýaýra diýerler. Ya Möhemeň aýaklary bar. Olar gep ýaýra diýer. Ay ene plan boljakmyşyn, ýakynda bir üýtgeşme boljakmyşyn, ene bir aýal adam geljekmişin, ýurdu düzetjekmişin şey diýip aýtyp çyk diýe da oturan samsyklar ona niýe barlan diýe. Onanmasa da içine gaplıyor diye, daşına çıkarıp aydı bilmeye diye. Biz onları şu dereceye getirdik diye. Yani o da türme üns verenine şey diyorlar. Türme köpü. Özü bir 4 milyonçuk halkı var. O 4 milyonum del hazır 3-2,5 bolondur. Ona da neçe san türme var. Bir levabın özünde neçe san türme var ka. Ben onu bilemek de öyle bilen adamlar vardır. Şu daşuğuzda ayal türmeler var. Ayal başımın täci bol diye diýilen zenanlarımız türmede otyra. Oğurluk etdi, gerayin sattı, yene bir zat etdi, her ýyly bahanalar var. Ya oğurluk etmäni mecbur etmediler. Ayal ve zenan maşgaly çağasyny bakmak üçin näme etmeli? İş bolmasa, pul bolmasa, gepleselerim işten köp zat yok. Özleri işlemeyeler diye. Hani onda taf berin. Ha nerede var o? İşten köp zat yok. Nerede var? Şey diýsem, menim berk gördüm o soragy. Tapma iş taf berdiyse, häkimliň öňüne geldiydi, şo ýere awtobus gelýär diýdi. Paýta ödýänliydi, günlük 100 manatdan berýär diýdi. Ene bulan tapýan iş şo. Osan oto wagtamaýdy, häkimliň öňüne gel, oto ödýänli. Günüge 100 manat. Osan soň 150 manat boldy. Ay bir begendiler 150 manat boldy da 150 manat boldy. Begendiler diýende menem begendim. Ya iş ýok. Mecburan 3 tane gara gözlü çağa men yüzüme bakyp otyr. Ene şular ýaly ýagdaýda ýaşadyk. Indi şunun haýsy garaşsyzlyk biz. Haçan biz garaşsyzlyk boldyk. Garaşsyzlyk bize näme getirdi? Açlyk getirdi. Odan depani getirdi ýöne. Muňa söz ýok. Odan depani getirdi, türmeleri köpeltdi. Orsun elinde bolsaň ors ýene ezenen galmasyn diýip edýär bu zatlary. Ya sen korkuda saklamaly. Sen agzy bir bolmaly däl, halkyň bilen birlik bolmaly däl. Özbeklere türkmen köýnek giydirdi. Eger işlejek bolsaň türkmen köýnek giyjeksin, bolmasa da işten çykýasyň. Näme üçin özbekler öz milli eşeğini giyip bilmedi? Näme üçin zor bilen türkmen köýnek giydirildi? Men goňşulam bardy, özbek goňşulardan. Yaman görýärdiler. Ýöne mecburan işten kovulmajak bolup diye mecbur giyýäs diýe da. Bizim öz milli eşiklerimiz var ha diye şonu giyip bilemiz diye. Bulam näme getirýär? Özbekler türkmenleri ýigrenmeli. Özbek bilen türkmeniň arasy bozulmaly. Daşuw tarapda, ene Çärçew tarapda özbek milleti köp. Bizde ene ýarym özbek türkmendir. Şonu ýaly. Ya özbek köpdir, türkmen azdyr. Şonu ýaly. Indi şo özbekler bilen goňşy bolup ýaşap oturan halk bir-birini ýigrenmeli, agzaly bolmaly. Ondan soň näme? Komitetleriň, möhemmeleriň nämede işine gelýär. Olar üçin gowulýar da, halky gorkuzmak gowulýar. Osan goňşusunda biri türme düşse beter bolsun diýip oturanmaly. Halky aç saklady, bir ýerde cenaza bolsa begenýän boldular. Näme üçin adam ölende her 4-nji gün cumalyk diýip palaw bişýär. Garny doýýar. Şoňa diýerler ýöriýte. Tanasa da gidiyor, tanamasa da gidiyor. Ya onun eğer pulu yok bolsa, şo palaw bişirip bilmejek bolsa, karz eder, bir zaten satar ýöne. Şu öle aýat okutmak üçin hökmen et bolýar, palaw bişýär. Şoň üçin halk biri ölse begenýän boldy. Ine bu derejede geldik. Biri ölen wagtynda
bu köçede şu yerde bir öze köçen aňyr başynda bir daňyrdatyp toý etip durýar. Aýdym sazly. Ene ölüýümize de hormat galmady. Ene bunam gördük. Endi mun haýsy ýere garaşsyzlyk, hakykat garaşsyzlyk barmy? Ýurt türkmeniň elindemi? Ýa-da orsuň elindemi? Ene şular ýazatlardan azat bolmak üçin, halk öz isleýişi ýaly ýaşamak üçin, ruhu öldürülen erkeklerimiz beýler diýip ýüzlener ýaly ruhu galkynmak üçin, özüne gelmek üçin, baş täçi bolan zenanlarymız türmelerde urulup, depilip, ene bayram alda birini bir agajydan goýandyrlar, sen ogurluk etdiň diýip, ol aýal görgüljik engellekene, saglygy gowy däleken. Ýene de çağalaryny eklemek üçin şo ýerden kalbosam bir zada alypdyr. Şonu polisiýa utanmany agajy dank goýupdyr. Aýal maşgalany agajy dank goýupdyr. Polisiýalaryň güýji şonu ýaly ejide ýetýär. Aýal maşgala ýetýär. Halky gorkuzmaga ýetýär. Polisiýa halky goramaly, dämi? Misaly, iki sana urşup durda. O şolara näme bolýar diýip aralamaly, dämi? Bize Türkiýede polisiýalar şonu ýaly gyýgyrşan ýagdaýynda polisiýa gelse-de, ýa siz kardeşsiňiz, dogansyňyz diýe da. Size gelişen bu zatlar diýe. Şonu äkidip, türmäge basyp şeýdip ýörmeýär. Şo ýerde ikisini barışdyrıp diýe. Dymyr uly bir pyçaklaşma zat bolamasa. Bizde näme di iki sanak oglan bir-birine itekleşdi de äkidiye 8 ýyldan 15 ýyla çel ýyl görkezdi. Han pul bolsa getirmen, osan ne diýel onu ýapaýyn diýe. Pul ber diýe diňe. Ýanynda gaşynyp bolanak, pul çykarjakmy jübüsinde diýip agzyny açyp duran polisiýalarymyz bar. Agzyny açyp duran sülçülerimiz bar. Agzyny açyp duran prokurorlarymyz bar. Agzyny açyp oturan sud bar. Ine misal Könürgençde Öwezmurad Serdar diýip bir sud bar häzir. Diňe pul ber diýe. İşin düşüp barda öňünçe pul sen oňa ilki gepleşen wagtyň $100 goýup osan gepleşýän. Osan arzyň aýdandan soň osan nyrky bolýar. Nyrkyny aýdy. Diňe pul bilen iş diýe. Kanun, adalet pula satylypdyr. Pula satyldyňmy sen satkyn diýerler ha. Şonu ýaly konstitusiýany, adalet, kanuny pula satypdyrlar. Osan bizim nirde garaşsyzlygymyz şu zatlar bolmasyn, adaletli, başymyzyň täçi diýen zenanlarymız türmelere girmesin. Erkeklerimiz ruhu döwülmesin. Erkeklerimize beýler diýip ýüzlener ýaly erkeklerimiz bolsun. Baş täçi zenanlarymız bolsun. Türmelerde bolmasyn, çağa terbiýelesin. Gyz çağaçyklar okosyn, bilim alsyn. Bu çağalar bizim yurdumuzun geleceği, yurdumuzu aňyrlaýyn alıp gitjek, östürjek çağalar bolsun diýip Täze Türkmenistan şoň üçin guruldy. Halk arkaýyn hakyny talep edip bilsin. Meniň hakym barmy? Ine meniň şeýle hakym bar. Bu zat beýle. Ýa-da sen gazyň pes ýanp durguşdy. Men gazym pes. Ýa-da internetim pes. Plan zatym bozuldy. Şeýdip arkaýyn gepläp bolar, hakyny talap eder ýaly. Her türlü hakyny talap edip biler ýaly halkymız bolmaly. Oňa da ýurdumuz şonu şeýle derece ýeten ýurdumuz bolmaly. Şoň üçin hem Täze Türkmenistan guruldy. Halkymız ýurdumuzy gazanmak üçin, Täze Türkmenistan dikeltmek üçin sizi çağırýan. Gelin birlikde halk bolup toplanıp ýurdumuzy gazanalyň, hereket edeliň, Täze Türkmenistan dikeldelin, täze baydağımızı parladalın. Hoş sağ olun. Yeni görüşençek gepleşiklerimin dowamy boljakdyr. Yorumlarda pikirinizi yazmagy unutmaň. Garaşendirin. Hoş sağ olun. Täze Türkmenistan tanımları bugün baş kaldı vatan uğruna.
Türkmenin kahramanlar selamlar. Danyar